Dostlar emmezağına salam, men şu an Mars şäherine 2 täk yerleşen 7 taşky ilit gaňa sagyna geldim. Bu tigir meň tigirim-de dostlar. Bu tigir kimiň nesibeti bolsa şoň tigiri. Bärik men näme üçin geldim? Täze ýyl münasibetli Mao magzynyň eýesi öz müşterilerini sowatly çekler oýarlar. O çekleri nädik gazanmaly? İçinde hiç gelip boşu ýok. İň pesi tifal, iň ulusy ululu halajenlikler sowatlaryny görelim. Akça gary ýazyp hali toy toy gel ýere gönçe ýa. Dostlar, ine sowatlanma. Iskulata sıganı berdi. İki sancak tigir galana mine iň pesi tifal dostlar. Nabor, çaklar, telefon, falan taza yok. İnni, müň mantlyk sowdadan müşteriyim, de nesi ve düşünýärler içinde. Ne yapayım, nemeler var? Tuş kartı. Açtım nesi ve? Şu an sözüm çok haridimizin adı yazık sowudun adı. Şimdi dostlar, näme etmeli? Bizde müň mantlyk sowda edip, şu tuş kartyny gazanmak üçin müň mantlyk sowda etmeli. Ne, bahatlikler, köýnekler. İstenek sizin şu taýda göwrüňizde yarajak eşikleň hemmesi ba dostlar. Dostlar, müň mantlyk utuş goýsak biziň eşiklerimiz gymmat durýtmak, biziň eşiklerimiz edil öň kwagatyndan siz başga ýerden näçe mantdan eşik alýan bolsaňyz, şu taýda da şo wagt dostlar. Ýöne Mao magazynyň eýesi täze ýyly müşterilerini içinden getirdi, sowat edip geldi. Şo sowatlar utma mümkinçiligi müň mantlyk sowda etýän. Bak baloja sowatlar utýan. Onda Mao magazyn nesibel uçuşlary bilen ve ýokary hili eşikler amat bakalar bilen